Hayırlı gün balalar. Bugün Ü harfinden tanışalım. Ü Başkurt dilinin bugünkü ünü. Ye aytip qaragıdaly. Ü. Afarin balalar. Ü menen nijekler okup qarayık. Ün, üs, ük, ür, üm, üş. Häzir balalar, Ü harfine başlangan hözlerdi isке düşürüp yırlap alayık eli. Ü, ü, ükü. Ü, ü, üstel. Ü, ü, ürek. Balalar eýti gidelim. Başkurstanyň başgalaha nisik atalaýly? Afarin balalar. Başkurstanyň başgalaha Üfü dip atalar. Ü harfi menen şiirde okup alaýaly. Üs ürek bepkehe ýüri, öý aldynda ýem izlep. Balalar Ü harfini öýrenegi başgurt dilin yaratygy. Haw bolýar balalar.